Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Ýakynda habar berişdiricilerinde Türkmenistanyň edara kärhanalarynda işleýän ýenallaryň we talip gyýlaryň mektep okuwçy gyýlaryň daşky egineşiklerine resmiler tarapyndan çäklendirmelerin giýirilendigi baradaky habarlaryň ýaýramanyň ýa-ni bu çäklendirmeleri berja etmedik ýenallaryň işden gowulmagy hem-de jerimelere tedawar edilmeýän fakatlaryň bardygy barada maglumatlar peýda boldy. Özüni Şemşat diýip tanıştyran Aşgabatly bir ýenany aýtmana görä ol Altynasır günde bazarına harisatından mavaranda onu bazara giýräýän ýerinde polisiýa işgär taklap onun saçynyň, gaşlarynyň, kirpikleriniň hem tırnaklarynyň näme sebäpden reňke boýalandygy barada sorak edipdir. Hem-de onu düşünmek bahanasy bilen bazar meýdançynda ýerleşen polisiýanyň edara jaýyna alyp barypdyr. Näme döwlet siýasatyna garşy bolýarmysyň? Aýal gyýlaryň saçlaryny, tırnaklaryny, gaşyny, kirpigini boýamaly däldi barada berilen görkezmeler taňa degişli dälmi diýilen sorak ilkinji sorak bolypdyr. Ondan sonra polisiýa işgärler onun köýneginiň ýeňleriniň gysgalygy hem-de köýneginiň endam janyna syrlyşyp durmagynyň gelişikligi barada aýdyp, aýal gyýlara degişli bolan bu görkezmeniň berja edilmeli üçin onuň jerime tölemeli boljakdygy bilen haýbat atypdyrlar. Şemşat özüniň bu görkezmelerden habarynyň ýokdugyny aýdyp, gelecekde şeýle geyimler giymejekdigine, gaşlaryny, tırnaklaryny boýamajakdygyna söz beripdir. Emma polisiýa işgärler onuň jerimeni tölemese, ol ýerden goýuberilmejekdigine aýdarlaryndan soňra ol biýalaç olaryň talap eden 150 manat puluny stoluň üstüne goýupdyr. Jerimeni alandyklary barada maňa hiç bir çek bermediler. Jerimeni tölemesem meniň düzgün bolýarlygym barada protokol düzüp iş yerime hem uğradyljakdy barada aýdan soňlar men jerime bilen tapdam razy boldum diýip Şemşat aýdýar. Jerimeni töläp ol ýerden gaýtmakçy bolanymda maňa polisiýanyň işgärleri meniň bazaryň içine aýlanman göni ýyzyma öýe dolanmak barada hem tapşyryk berdiler diýip bazardan gerek haritlaryny hem alyp bilmän ýyzyna dolanandygyny hem ortaýa goşýar. Şeýle jerimelere tedawar bolan denalaryň bir ýa iki däldigini hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Ele düşündiňän öý hojalykçy bolup çykdy. Onda oňa duýduruş bilen gaýtadan şeýle geyinmeligi tapşyryp goýberýärler. Egerde ele düşündiňän haýsydyr bir edara kärhanada işleýän bolsa, onda oňa işden gowulmak ýa iş ýerinde oňa çäre görmek ýaly gorkuzmalar bilen onuň jerime tölemegi talap edilýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Adynyň tutulmadygyny soran bir Aşgabatly denen aýtmana görä, iş orunlaryny ellerinden alyp, soňra ol iş orunlaryny täze işgärlere satmak üçin bu giýrilen çäklendirmelerden peýdalanýan ýolbaşçylaryň sany hem artypdyr. Aşgabatyň banklarynyň birinden özlerine şeýle timarlary berip işe baran denalaryň bir näçesiniň işden boşadylandygyny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Taliplerden mektep okuwçylarynyň bir meňdeş milli eşikleri geyip okuwa we çärelere barmaklyk godaldan hem berk talap edilýändigini esde bolýardy. Indi olara hem renk çalınmalyk, taşlaryny boýamalyk ýaly gadagynçylyklar artdyryldy. Şol bir wagtda da taleplere we mektep okuwçylaryna hökmany geýmeli diýilip, olardan pul alınıp, bir meňdeşdikilen milli egineşikleriň juda ýakymsyzlygy hem aýdylýar. Gyşyna sowuk tomsyna ýakyp barýan matalardan milli eşik tikinmeklik talap edilýär. Bu bolsa ýaş gyýlaryň saglyklaryna juda ýaramaz täsir edýär diýip, talip gyýlar we mektep ýaşly gyýlar aýdýarlar. Denarlaryň geýimleriniň daşky görnüşlerine çäklendirme gelinmek bu dünýä jemgyýetçiliginiň ötüşinden ýa almak bolup durýandygyny aýdýan ýaşaýjylar hem kän. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti öňünden aglan edilmedik harby türgünleşigini geçirdi. 5-nji maýda Irden Gurbanguly Berdimuhammedow harby türgünleşik merkeziniň birine bardy diýip TDH döwlet agentligi habar berdi. Emma merkeziň ýerleşýän ýerini anyklaşdyrmady. Resmi maglumaty görä prezidentiň buyrugy esasyndaky bu türgünleşikler milli goşunyň töweşi ukybyny duýdansyz barlamak maksady bilen geçirilipdir.
Maşklaryň dowamında milli goşunyň üçinçiligindäki döwre laýyk harby howa we ýöritleşdirilen teknikanyň görnüşleri Gurbanguly Berdimuhammedowa görkezilipdir we maşklarda ulanylypdyr. Harby howa we howadan goranyş, guryer, harby deňiz güýçleri we ýöritleşdirilen maksatlar boýunça toparlar döwletimiziň territoriýasyna giren şertli düşmanlary ýaraksyzlandyrmakda we ýok etmekde ösen ustatlygyny görkezdiler diýip resmi media habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti şeýle şäherleriň her biriniň harbylaryň harby usatlygynyň ýolunda nowatdaky ädim bolup durýanlygyny belledi. Türkmenistanyň prezidenti goşunyň harby usatlygyny duýdansyz barlamak boýunça öňünden eglan edilmedik çärelerini öňüm geçiripdi. Geçen ýylyň awgust aýynyň başynda Gurbanguly Berdimuhammedow öňünden eglan edilmedik şeýle çäresinde sowuk we okly ýaraglary ulanmakdaky öz şahsy usatlygyny görkezip çykyş edipdi. Şonda türkmen mediasyň Berdimuhammedowyň häzirki zaman söwüş ýaraglaryndan atan oklarynyň hemmesiniň nişanynyň uwanlygyna degendigini we onuň ýokary usatlygynyň harby gullukçylar üçin nushalyk mektep bolandygyny nyktapdy. Türkmenistanyň prezidentiniň we ýaragly güýçleriniň gatnaşmagyndaky türgen 2017 adly öňünden eglan edilmedik şol duýdansyz harby maşklar Türkmenistanyň günorta gündogorunda Awganistan we Iran bilen serhetlerinde Islam döwleti adly ekstremist toporyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamyň ele salynmagy bilen bagly wakanyň ýa-da gabat gelipdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň bu maglumatyny Türkmenistan resmi derejede net tasdiklapdy, ne deret edipdi. 5-nji maýda geçirilen şu gedekki harby türgünleşikler bilen bir wagtda Türkmenistanyň döwlet howpsuzlygy geňeşiniň göçme maslahaty hem geçirildi. Maslahatyň dowamında hususanda Türkmenistanyň prezidenti döwlet gümrük gullugynyň başlygy Osmanowa käýin çyglan etdi. Resmi düşündürüşde onuň wezipe borçlaryny talaba laýyk berja etmänligi we hiçde kemçilik goýberenligi aýdyldy. Emma kemçiligiň nämeden ibarat bolandygy anyklaşdyrylmady. Gepleýär Azatlyk Radiosy, habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanda gara we beýlik goýy renkli uluglaryň gadagan edilmegi bilen awtomobilleri ak renkli boýama hyzmatlarynyň bahalary hem gözgörtüli ýokarlandy. Türkmenistanyň Kronikasy neşri häzir ulugy ak renkli boýatmagyň 18 000 manada çelini barp ýetendigini aýdýar. Maglumat üçin aýdylsa mundan bir näçe aý ozal bu hyzmat 8 000 manada deňdi. Nesir Aşgabatda uluglar üçin ýetlenen ak renkiň ýetmezçiliginiň hem duýulýandygyny belleýär. Egerde mundan 2 aý ozal Birleşen Arap Emirliklerinde öndürilen 4200 gramlyk bir guta ak renkli boýagyň bahasy 1500 manada deň bolan bolsa, häzir onuň narhy 1,5 metre ýokarlandy. Bir ulugy täzeden renklemek bir aýa goly wagt çekýär. Mundan soň ulug eýeleri 12 manada durýan täze gurutlyk pasportyny almaly bolýarlar. Ulug diagnostika merkeziniň durulgysyna getirilenden soň abhadnoy list, ýagny geçilmeli barlyklaryň tanywy baradaky dokument taýýarlanýar. Bu 30-40 minut töweregi wagt alýar. Mundan soň ulug barlyk boksyna eltilip ol ýerde maşynyň kuzowynyň we dvigeteliniň belgileri deňişdirilýär. Barlygdan soň boksyň ýol başçysy abhadnoy listde belliklerini edip gol çekýär. Munyň üçin hem ýeniden nowatda garaşmaly bolýar. Soňu bilen diagnostika merkeziniň ýol başçysynyň goluny we möhürni almak üçin ýenide nowatda durmaly. Egerde ulug eýesiniň üstümizdäki üçin ähtiýaçlandyryş sahadatnamasy bolmasa, ony hukmany ýagdaýda almaly bolýar. Iň peti 50 manada durýan bu dokumentiň narhy hem ulugyň ýylyna we dvigeteliniň gowrumyna görä ütgeýär. Munyň ýyzy bilen ulug eýesiniň ýol hereketiniň düzgünlerini bozup bozmandygy barlanylýar. Egerde düzgün bozmalar hasaba alynan bolsa, ulug eýelerine jerimeler töledilýär. Bellesek bu ýerde hem uzyn nowatlarda durmaly bolýar. Soňundan ulug eýesi maşynyny öz islegi bilen ak renkli boýandygyny aýdyp, degisli gurutlyk şahadatnamasynyň berilmegini sorap, polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň başlygynyň adyna arza ýazýar. Başga mazmuny arzalar kabul edilmeýär. Ýatadyp geçsek, Türkmenistanda köçeleri qara we goýy renkdäki awtouluglardan arasalamak çäherlerine ilkinji edek geçen ýylyň ahyrynda Aşgabatda girişilip, soňra bu ýurdun käbir beýleki vilayetlerinde hem amal edilip başlandy. Häzir bolsa ýurdun iri şäherlerinde diňe bir garamy renkli däl, ýa-da könüllüsilen uluglaryň hem saklanyp başlandygy barada dowamly maglumatlar gowuşýar.
Türkmen hökümeti we mediýasy uluglaryň reňki daşky görnüşi bilen bagly girdilýän ýygyderli çäklendirmeler barada häzirki gün içinde hiç kim maglumat bermän ilýärler. Bu ağırlıkta Türkmenistan'ın kronikasını eseri 25. madde bellinilýän Aşgabat şäheriniň gününi diňe ak avto uluglar bilen garşylamagyň planlaşdyrylýandygyny nyktaýar. Gipriyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda ygtyýarnamasyz kire ýedýän hususy taksiler boýunça gödäwçilik güýçlenýär. Aşgabatda şahsy awtowluglaryny lisenziýasyz ýagny ruhsat haty bolmazdan kire ýedýän raýatlar barada gödäwçilik güýçlenýär. Bu barada Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Şu günler Aşgabatda ýol gödäwçiligi polisiýasynyň we salgyt gullugynyň işgärleri bilelikde çäre geçirip, bir kanun degişli patenti bolmazdan adam gatnatmak bilen meşgul taksiçileri tutýarlar diýip neşir 4-nji maýda habar berdi. Kronika Türkmenistan öz habarçylaryna salgylanyp beren habaryny ýurduň paýtagtyna şahsy ulugy bilen adam gatnadyp kire ýedýän adamlary salgyt gullugynyň wekilleriniň ýolawçy bolan bolup münýänligi, gullugyň işgärleriniň polisiýa bilen hyzmatdaşlyk edip sürüjülere jerime salýany habar berilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlygyň paýtagtlyk habarçysy Kemal atly Aşgabatly bir sürüje salgylanyp taýýarlanan maglumatlaryny her köçäniň uguruny aýratyny bukurak ýerlerde salgyt gullugynyň işgärleri ýolawçy bolan bolup hususy awtowluglara el galdyrýarlar. Kire edip ýören sürüji elbetde ýolawçy elini galdyrsa durmaly bolýar. Ýolawçy awtowluga minip barjak ýerine aýdandan soňra hususy awtowlug ýesi 100 metr çemesi ýol geçmänkä bir ýerden eli taýakly awtoinspektor peýda bolup ulogy saklaýar. Men kire edemok diýip sypçak gumanyň ýok. Saňa ýolawçy bolan adam salgyt gullugynyň işgäri bolup çykýar. Onsoň hem salgyt gullugynyň işgärini hem awtoinspektora ýalwaryp başlaýarsyň. Salgyt gullugynyň işgäri bilen ulalaşsaň sürüje düşýän jerimeniň 100 manatdygyny ulalaşmadyk sürüjüniň bolsa banka gidip tölemeli jerimesiniň 300 manatdygyny aýdýarlar. Sürüji görgüli 100 manat berip sypsa razy bolýar diýip Kemal sözüne goşýar diýip martyň aýagyna habarçymyz maglumat beripdi. Kronika Türkmenistanyň habaryna ýolawçy gatnatmaga ygtyýarsyz sürüjilere salynýan jerime tölegleri barada da maglumat berilip, bir kanun ýolawçy gatnadýan awtowlug ýerlerini birinji gedek tutulany 300 manat, ikinji taporda 500 manat pul jerimesiniň salynýanlygy, üçüncü gedekde olaryň sürüjilik şahadatnamalaryndan mahrum edilýänligi bellenip geçilýär. Mundan ozal Azatlygyň taýýarlanan maglumatlaryny inni adamlaryň ýekewary öz şahsy awtowluglaryny gazanç etmek ygtyýarlyklarynyň ýatyrlanygy, hususy awtowlugy bilen kire ýetmekçi bolýan raýatlaryň adyndan 12 adam bolup birleşip hojalyk jemgyýeti diýilýän ýürüýti firma şekilli idara döretmeligi habar berilipdi. Bu jemgyýeti döretmek üçin resmi namalaryň onlarçasy belkem ýüzlerçesi talap edilýär. Her bir awtowlugy tehnik taýdan gurutlygy boýunça barlygydan geçirmeli. Ýolawçyny alyp barýan mahaly ýol hadisasy bolsa ýolawçylary maliýe ýardymyny etmek barada degişli edaralar bilen şertnama baglanşylmaly. Ýürüýti kesgitlenen möçberdäki salgyt gullugyny her 3 aýda bir gezek tölemeli. Ine şondan soň ruhsatnama berilýär. Ýöne bu şertleri ýerine ýetirmek ören kyn, sebäbi talap edilýän resmi namalary ýygnamak mümkin näliýen ýaly diýip adynyň agzalmazlygyny soran hususy taksi ýerleriniň biri şonda gurrun beripdi. Aşgabatda öz hususy awtowluglary bilen kire ýedýän raýatlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerini gurrun bermegine görä, mundan öň lisenziýany bir ýyl möhlet bilen belli derejede alyp bolan bolsa, soňky wagtlarda onu almak düzgünleri juda çylşyrymlaşdy we kynlaşdy. Kronika Türkmenistanyň habaryny Aşgabatyň degişli guruluşlary inni 2 ýyl bäri hususy maşyna adam gatnatjaklara patent bermeýär. Onsoň bu iş bilen meşgullanyp maşgala eklemäge çalışýan adam kanuny bozmaga mejbur bolýar diýilýär.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnäligimizde Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Amanmurat Golayda Germaniýanyň Max Planck Ornitologiýa institutunyň direktory professor Manfred Karr prezident Berdimuhammedow regiony guşlaryň gorulyp saklanmagy, köpelmegi üçin döreden şertler üçin sylagyň sertifikatyny gowşurdy. Türkmen medeniýetiniň berýän habarlaryna görä, dogurdanam soňky ýyllarda regiony guşlaryň köpelmegi üçin gowy şertler döredilipdir. Eýsem, bu ýagdaý hakykatda nähil? Siz Balkan welaýatyna ýygydan saparda bolýarsyňyz. Dogurdanam guşlar köpelýärmi? Her näse gynanýarsam bolsa medeniýetde habar berişleri istelerine edilýän gurrun bilen durmuş hakykaty bir-birine gabat gelen ok. Tersine regiony Alaýtada Kaspy deňziniň basseynine guşlaryň köpelmegi, olaryň gyşlamak üçin gelmegi barha agalýaby yerli halkynda gözüne juda iýilýän ýagdaý. Sebäbi şol deňiz ýakasynda ýaşaýan iýlar belli guşlaryň inni Türkmenistana gyşlamagy gelmegini behedelligini aýdýarlar. Şolaryň arasynda da bir dünýäde Plimanka diýip atlandyrylýan gyzyl gaz bar. Bu gyzyl gazym türkmençilikde bir keramatly, mukaddes kuş hasaplanyp, onu aglamak gadagan bir owadan gaz. Şol gazym soňky 5-6 ýyl bäri Türkmen kenaryna Kaspy deňzine gyşlama gelen ok. Öň köpçüliklerin gyşlamagy gelýän gyzylynjyk ýa-da hokkor diýen ýarak gazlara minni Türkmenistana gelmegini beredipdir. Beýle kuşlaryň da sany üzül kesil azally, ýoksa bolmasa 10-15 ýyl bolan Türkmenistana gyşlamagy gelýän kuşlaryň sany juda kän bolar. Hatda Kaspy deňziniň basseynine sygman, bereket etrabyny demir gazygynyň näkibir tebii taýdan emeli kemale gelen köl bardy. Çokrokly watlandyrylýan. Ýene şo ýere da gyşlamaga gelýärdiler. Amanmurat, bir guşlaryň gelmesiniň azalmagy ýa-da kesilmegi näme bilen bagly? Yerli ýaşaýjylar, ýaşullar bu ýagdaýy näme bilen düşünýärler? Kaspy deňziniň basseyniniň ekologiýasynyň barha hapalanýarlygy bilen düşünýärler. Sebäbi Kaspy deňziniň kenaryna ozalam 2 uly ýygy çenagap kärhanalar bardy. Meselem Krasnovodsk Türkmen maşynyň neft gaýtadan işleýän zawody bir ýa bolmasa Garabowaz aýlagynyň ýakasyna Garabowaz sulfat kimiki kärhanasy bardyny. Ýöne soňky döwürde şu zatlaryň sany gitdikçe köpelýär. Meselem bundan 4 ýyl çemesi wagt ozal Gyýarly diýen ýerde her ýylda 7 milliard tebii gazy suwuklandyrýan zawod işläp başlady. Ýa-da bolmasa häzir şol Kaspy deňziniň gatgolaryny tebii gazydan plasma öňürýän ýene gaýry bir paretilen önümlerini öňürýän zawodlaryň iki urulypdyr. Hem de Garabowaz aýlagynyň kenaryna da birgiden kimiki kärhanalaryň gurulşy anyp barlar. Şu zatlaryň kuşlaryň köpelmegine, olaryň köpçüliklerin gyşlamaga gelmegine uly ziýan berýär. Kuş bizden akylly ol hapa ýere gelen ok diýip gurrun edýärler. Amanmurat, onu bir kuşlaryň köpelýänligi baradaky faktyň daşary ýurt guramasy tarapyndan tasdiklenmegi näme bilen bagly? Bir Türkmen hökümetiniň alyp barýan propagandasy bilen baglymy ýa başga bir sebäpler barmy bu ýerde? Esas sebäbi bir ýerde behwit bar. Şol daşary ýurt guramalary diýerlerimiziň köpsi Türkmenistana gelenlerine behwit arak gelýärler. Ikinji adam şol adamlaryň Türkmen habar berişleri işlelerine edilýän oýullardan bir habar bolmagy mümkin. Meselem Türkmen telewizionyny Kaspynyň ýakasyna Garabowaz aýlagyna guşlaryň köpelşi, olaryň gyşlama geliş hakyna dokumental kino şekilli video sujetler görkezilýär. Hemdine Türkmen kenaryna şunça kuş geldi diýip aýdylýar. Ýöne şo görkezilýän sujetler ol Türkmenistanyň Kaspynyň kenaryna ýa bolmasa Garabowaz aýlagyna düşürilen suratlar däl. Dünýäniň başga ýerlerinde, deňiz köllerde düşürilen suratlar ol. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Paşinyan ortiýetiň Abaşanyň Ýewropa Birleşiginiň we Gürjistanyň elçilerine krizisi çözmegiň üstünde işleýändigini aýtdy. Ermeni opozisiýasynyň lideri Nikol Paşinyan ortiýetiň Birleşen Ştatlaryň, Gürjistanyň hemde Ýewropa Birleşiginiň elçileri bilen duşuşyp olary ýurtdaky fiýasy krizisi kadalaşdyrmagyň üstünde işleýändigini habar berdi. Paşinyan 3-nji maýda özüniň Facebook sahypasyna ýaýradan beýanatyny içeriki krizisi çözmek boýunça gelinen ulalaşyk barada ilçileri habarly etdim diýip ýazdy. Iki taraplaryň gatnaşyklardaky en çemi meseleler hem ara alınıp maslahatlaşyldy. Ermenistanaky ygtyýarly ilçiler bilen geçirilýän duşuşyklar dowam eder diýip ol belledi. 3-nji may güni Paşinýanyň ýel partiýasy bilen opozisiýanyň ýaranlykdaky partiýalary onu ýurdun premier ministr wezipetini ikinji gede resmi taýdan hödürledi. Şondan soňra hökümet başynaky Respublika partiýasy hem Paşinýany halkyň dalaşgary diýip goldajokdygyny wada berdi. Bu aralykda Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov çalt ütgeýän ýagdaýlaryň fonuny ortiýetiň Ermenistan bilen oňat we konstruktiw gatnaşyklary saklap galmagy umid baglayanlygyny aýtdy. Şeýle-de ol Ermenistanaky partiýalaryň öz aralaryna ara tapawutlykları mümkin gadar tiz çözülür diýip umid edýändigini aýtdy. Bu barada ortiýetiň Interfax agentligi habar berdi. Paşinyan premier ministr wezipetine dalaşgärlik uğruna ýurdun 105 orunluk meclisine 41 kanun çykarjynyň goldawyny alyp 8-nji maýda parlamentde geçiriljek nowatdaky saýlawlarda häzirlikçe ýeketäk dalaşgär bolup çykyş eder. 1-nji maýda parlamentde geçirilen saýlawlar birinci tapgyryny hökümet başynaky Respublika partiýasy Paşinýanyň garşysyna ses berdi. Ýöne Paşinyan Respublika partiýasynyň parlamentdäki fraksiýasynyň ýol başçysy Wahram Bagdasaryan bilen 3-nji maýda duşuşanlygyny, onuň meclisiň 3-den 1-iniň goldawyny alan dalaşgaryň ýagny häzirki ýagdaýda Paşinýanyň kandidaturasyny goldamagy wada berenligini ma'lum etdi. Şeýle wadalar bilen Paşinyan köçe çykan tarapdarlaryny öýlerine uradyp olary Facebook'dan habarlaşyp durmagy 8-nji maýda ýurdun parlament onu täze lider wezipetine saýlamadyk ýagdaýyna täzeden köçe dolanmagy taýýar bolmagy çagyrdy. Paşinýanyň baş tutanlygyny ýurtda hökümete garşy 3 hepdelep dowam eden protestleriň netijesinde odolky prezident Serge Sarkisyan premier ministr wezipetinden çekilmäge mejbur boldy. Sarkisyan 10 ýyllap Ermenistanyň prezidenti bolupdy. Ýöne geçen aý ol prezidentlik möhletiniň tamamlanýanlygy sebäpli wezipeden çekildi. Respublika partiýasy onu derhal premier ministr wezipetine dalaşgär hödürledi. Ýurdun baş kanununy ýerdilen soňky ütgeşmelerde prezidentiň ygtyýarlyklary çäklendirilip, premier ministriň mümkinçilikleri giňeldilipdi. Bu ýagdaýlar müňlerçe adamy Paşinýanyň çagyryşlaryna ýerip köçelere çykmagy iterdi. Olar Sarkisýanyň näwelli möhleti üçinli Ermenistanyň lideri bolup galmagyna närazyçylyk bildirdiler. Paşinýanyň parlamentde geçirilen saýlawlarda premier ministr wezipetine saýlanmazlygy ýurtda 2-nji maýda protest çäreleriniň güýjemegine getirdi. 10 müňlerçe protestçi ýurdun dürli künjegine gara ýollary böwetlep, adamlaryň hereket mümkinçiliklerini çäklendirdiler. Şol protestleriň fonuny hökümet başynaky Respublika partiýasy öz pozisiýasyny üýtgedip, 8-nji maýda geçiriljek saýlawlarda Paşinýanyň dalaşgärligini goldajokdygyny ma'lum etdi. Ermenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda egerde 8-nji maýda ikinji gedek geçirilýän saýlawlarda premier ministr saýlanmasa, onu ýurdun parlamentiniň güýji ýatyrylýar we wagtyndan öň umumy saýlawlar geçirilýär. Bu döwürde geçiriljek saýlawlaryň guramaçylygynyň hökümet başynaky Respublika partiýasy jogapkär bolýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.